qiynaydi sizni ey. Musofirda yurgan akalar, musofirda yurgan akalar. Mahallada uy qilaman deb, hamma bilan teng bo'laman deb, dang'illama to'y qilaman deb, musofirda yurgan akalar, Istanbulda yurgan. Farzandlarim sog'inib qolgan, rasmlarga olinib qolgan, asfaltida deb ishlab tanlay, musofirda yurgan akalar, Turkiyada yurgan akalar, ishlaring yaxshi bo'lsa, har doim ha deydi. O'zingdan o'tganini bilgay, musofirda yurgan akalar, uzoq yurtda yurgan akalar. Ey. Barça janyma, janyma gurban bolsun. Ministr bolsun, ministr. Atasday, babalarday, palwan çoban bolsun. Berekella bagşylarymyz, berekella myhman mezbanlarymyz, ortada oýnan gyzlarymyz, ýigitlerimiz, myhman mezbanlarymyz sizlerden hem minnetdar. Geliň gezegi gutlaýjylarymyza bereliň. Şu taýda ýigidimiziň Ýigidimiziň. Süýji tort üçin dabaramyz merkezini myhmanlardan giňräk almagyňyzy haýyş edip soraýaryn. Ýigidimiz üçin niýetlenen süýji tort üçin Aziza gyzymyzy uly hormat bilen arzuwly toý mikrofon öňüne teklip edeliň. Aziza jan sizi hormat bilen arzuwly toý mikrofon öňüne teklip edeliň. Salam eziz myhmanlar men hem şu pursatdan peýdalanyp inim bolan Azatjan sünnet toýuň gutly bolsun gutlamak bilen sözümiň soňunda süýjülik tortumy hem-de welosiped podarkamy gowşurmagyna rugsat ediň. Salam ýakyndan we uzakdan gelen myhmanlar şu pursatdan pe menem hem şu pursatdan peýdalanyp men hem şu purs Inim bolan Azatjan, sünnet toýuň gutly bolsun sözümiň soňunda süýjüliklerden guşulmaga rugsat ediň. Berekella ýajygyp çytylmasyn gaşyň seniň aýdan süýji sözleriň üçin uzak bolsun ömrüň seniň berekella aýallaryň toýlaryňyz gutly mübärek bolsun ýigidimiz üçin niýetlenen süýji tortlary bermäge rugsat süýji tort ýaly durmuşlary süýji bolsun ýigidimiz uly uly käriň eýesi bolsana. Çytotýaly durmuşymyz süýji bolsun. Allajan saňa süýjüden süýji günleri nesip etsin. Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistanymyzda beýik bir uly döwlet eýesi bolmak. DJ Mehmet Tekin. DJ Mehmet Tekin. Berekella, berekella bagşylarymyz, berekella gutlaýjylarymyz. Mähriban eziz myhmanlar, geliň. Özel dabaramyzy, özel agşamymyzy jemläp bermek üçin babalaryndan, ýaşululardan dabaramyzy jemläp bermegiňizi haýyş edip soraýarys. Ýaşululardan, babalaryndan özel agşamymyzy, toýumyzy jemläp bermegiňizi haýyş edip soraýarys. Altyn alma doga al diýlişi ýaly, ýaşululardan özel agşamymyzy, toýumyzy jemläp bermegiňizi haýyş edip soraýarys. Ilimiz gitmänkä, iliň dogasy köl diýen. Ýaşululardan gözel agşamyzy, toýumyzy jemläp bermegiňizi haýyş edip soraýyn. Soraýaryn toýumyz dowam ediberýär. Babalaryndan, ýaşululardan, daýylaryndan gözel agşamymyzy, toýumyzy jemläp bermegiňizi haýyş edip soraýarys. Şu taýda Tellimejenden gelen myhman Edigül ýigidimiz, giýewimiz Abul 20 manat baýrak goýuldy. Aziza gyzymyza, Aýna gyzymyza, Ulgaý daýzasyna hem-de Gülmira doganyna nesip etdi. Baýraklary alyň, Gülmira uýamyz, Ulgaý uýamyz, Aziza gyzymyz, Aýna gyzymyz. Gülmira, Ulgaý. Baýraklar mübärek bolsun! Baýraklar mübärek bolsun, toýlar mübärek bolsun! Babalaryndan altyn alma dogul diýlişi ýaly doga bükütmegiňizi haýyş edip soraýaryn. Bahadur aga, toýlaryňyz mübärek bolsun, baş üstüne. Assalamu aleýkum insanlar ýagşy Toý dowam kylady. Mana şol täle talykamyz ýagşy niýet bilen toý berip oturtdy. Ýagşy niýet bilen toý berip oturtdy. Mundan soň hem dowam kylady. Keliňler. O tans kylamyz. Bundan soň bundan soň Hawa. Ony ony aýtady. Ony mollalar aýtady. Hawa. Ýagşy, ýagşy toý bolsun. Toý dogalaşsyn. Hawa. Nima niýet kylmysa niýetiga ýetsin şu ýigitler. Mana Azatbek neberamyzam katta palwanam bolsun. Hawa. Toýumyz dowam kylady nasip bolsa. Hawa, ony kylganlar ara bolsun, buna buna ol mollalar aýtdy. Rahmat. Göz bilen Toýumyz toýga ulaşsyn, toýumyz toýga ulaşsyn. Hazir gutarmaýdy. Amin. Amin abla. Berekella Allajan dogalaryňyzy kabul edip alsyn. Penji baba daýzamyz toýlar ýene-de bir gezek mübärek bolsun. Akdyk çoluklaryň bagtyna gonuň. Talypjan, Raýa uýam, goşa garraň. Nesip bolsa Azatbegiň gelin toýlarynda didarlaşmak hemme halkymyza nesip etsin. Toýlaryňyz toýa ulaşsyn. Nesip bolsa Azatbek Allajanyň nazaryna salanat. Pedagog, alym, nesip bolsa ady tutulanda iň bir uly karyň eýesi bolar. Bizlerem şol şaýady bolarys nesip bolsa. Marjana sizi uly hormat bilen arzyly toý mikrofonyny teklip edelim. Marjanaýam geliň. Marjana sizi uly hormat bilen arzyly toý mikrofony teklip edeliň. Toýlaryňyz mübärek bolsun. Azatjan toýuň gutly bolsun doganlarymyň adyndan podarkamy gowşurmak isledim. Berekella. Berekella toýlaryňyz hasyl bolsun. Doganlarymyzdan, daýzalaryň adyndan sowgatlarymyz gutly mübärek bolsun. Daýzalaryňyz adyndan sowgatlaryňyz gutly mübärek bolsun! Toýlaryňyz toýa ulaşsyn! Toýlarymyz, arzuwlarymyz hasyl bolsun. Toýa gelen üçin köp köp sag boluň. Ýene ýagşy günlerde.